Salama Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanyna. Galkynyş milli atysynäki oýunlar topary gymmat bahaly sowgatlar bilen syýlanýar. Merkez Aziýada emeli aň strategiýalar we geljekke meýilnamalar. Boeing aviasiýasy üçin 20 ýylda 2 million gowrak hünärmen gerek. OpenAI kompaniýasy TZ-03 emeli aň modelini tanıştyrdy. Arkadaş şäheriniň Görogly adynaky döwlet atçylyk serkinde Galkynyş milli atysynäki oýunlar toparyny halkary parahatçylyk we ynanşmak ýylynyň ilkinji aýyna Monaco knyazlygynyň Monte Carlo şäherinde geçirilen halkary sirk sunugat festiwalyna gazanan uly üstünligi, ýagny baş baýragy hende ýürüýte baýraklary münasip bolmagy münasibetli toý dawaralary geçirildi. Bu barada Watan habarlar gepleşigende habar berildi. Habar berilişine görä dawarada Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan Galkynyş milli atysynäki oýunlar toparyna 3 million manat we Türkmen halkynyň milli lideriniň adyndan 17 000 manat euro möçberine pul baýraklary dawaraly ýagdaýda gowşurly. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň başlangyjy hemde taýsy tagallasy bilen 2007-nji ýylda döredilen Galkynyş milli atysynäki oýunlar topary ýygyderli ýeňiş gazanyp watanymyzyň awraýyny belenne galdyrýar. Toparynyň atysyny ýerine ýetirýän akrobatik we gimnastik tilsimleri, olaryň bedewlere usatlyk bilen erketmekleri, at çapmak sunugatynyň ýokary derejesini görkezýän çykyşlary Monaco knyazlygynyň Monte Carlo şäherinde geçirilen 47-nji halkary sirk festiwalyna hem üstünlükler getirdi. Dawaranyň barşyna Galkynyş milli atysynäki oýunlar toparyna Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan 3 million manat we Türkmen halkynyň milli lideriniň adyndan 17 000 euro möçberine pul baýraklary, şeýle hem magtumly adynaky ýaşlar guramasy tarapyndan toparyň agzalaryna awaza milli syýahatçylyk zolagynaky daýanç tagallyş merkezine 10 günlük ýollanma dawaraly ýagdaýda gowşurly. Emel aň ulgamyny ösürmek tutuş dünýäde bolşýaly Merkezi Aziýa döwletleriniň hem esasy ötüş wezipeleriniň biridir. Sevtiň ýurtlary Gazagystan, Özbegistan, Kyrgyzstan, Türkmenistan we Täjikistan bu ulgamy ösürmek ugruna dürli strategiýalaryň işlenip düzülmegine we hünärmenleriň taýýarlanmagyna aýratyn ähmiýet berýärler. Her bir döwlet emel aň ulgamyny özüniň öňde goýýan wezipelerini kesgitlediler we bu hem sevtiň toplumlaryň ösürilmegi üçin aýratyn ähmiýetlidir. Türkmenistan emeli aňy ornaşdyrmakda öňe gidişlikler gazanýar. Türkmenistan ykdysadyýatyň we döwlet dolandyrşynyň dürli podaklaryna emeli aň durmuşa geçirilmegine öňe gidişlik görkezýär. Bu başlangyç bilim, energiýa we dolandyrş ugurlaryna bir neçe strategik tassamalar arkaly durmuşa geçirilýär. Türkmenistan Huawei kompaniýasynyň hyzmatdaşy bolan Hataýyň Ýol kompaniýasynyň bilim ulgamyna emeli aň ornaşdyrmakda gazanan ösüşlerini öwrenmegi meýilleşdirýär. Ulgama syňagdan geçirmek üçin 200 sany ulanjy üçin geriş üpçün ediler. Synagyň çägine türkmen muallimleri okuw prosesine okuwyň mazmuny düzmekde hemde okuwçylaryň ýetişigini bahalandyrmakda emeli aň netijeli ulanýyşyny öwrenip bilerler. Gazagystan halkary emeli aň merkezini döreder. Gazagystanda Elem Ay ady bilen halkary emeli aň merkezi dörediler. Bu barada Goloýda Almaty şäherinde geçirilen Digital Almaty 2025 halkary sany forumda ýurdun premier ministri Oljas Bektenow habar berdi. Bu merkezi şu ýyl Astanada işe ýerdirmek meýilleşdirilýär. Kyrgyzstan Sevitleýin emeli aň merkezini döretmegi teklip edýär. Kyrgyz Respublikasy emeli aň ulgamyny ulgamlaryň ornaşdyrmak işini diňe ýurt derejesinde däl eýsem Sevitleýin derejede ornaşdyrmak üçin merkezi döretmegi teklip etdi. Bu barada Kyrgyz Respublikasynyň Ministrler Kabinetiniň başlygy Adylbek Kasymaliýew Digital Almaty 2025 halkary sany forumda eden çykyşyny bilýär geçdi. Täjikistanda käbir mekteplerde emeli aň sapaklary synak edilýär. Täjikistanda geljeň tehnologiýasyny ýaşlaryň gatnaşmagyna gönül ornaşdyrmak maksat edilýär. Munyň üçin ýurdun 10 mektebine emeli aň dersleriniň okudylmagyna gönükdirilen başlangyja badalyga berildi. Emeli aň esaslar ilki başda ýurdun 5 mektebine okuwçylara ders hökümini okudylar. Muňa ýene-de bir neçe mektep goşulyp her bir bilim mowjugyna 15-20 okuwçy döwrewap tehnologiýa boýunça bilim berilýär. Özbegistan emeli aň ulanmak bilen bir neçe tassamalary durmuşa geçirdi. 2024-nji ýylda Özbegistan emeli aňy 2030-njy ýyla çenli ösürmek boýunça strategiýany tasdiklady. Bu strategiýa laýyklykda emeli aň ulgamyna işlenip düzülen program öpçünçiliginiň we hyzmatlaryň möçberi $1,5 milyard geçer. Emeli aň ulgamy boýunça ýürüýtülüşdirilen 10 sany ilmi laboratoriýalar döretmek meýilleşdirilýär.
Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Boeing kompaniýasynyň maglumatyna görä, dünýäde täze hunerli howa gatnawy işgärlerine bolan isleg ýokary bolmagyna galya. Geljek 20 ýylyň dowamynda dünýä boýunça täzeçilik uçurlaryny dolandyrmak we hyzmat etmek üçin 649 000 täze uçurman, 690 000 täze tehnika hyzmat ediş işgärleri we 938 000 täze ýol belet işgärler gerek bolar. Bu sanlar howa ulug puwdugynyň ýygyderli ösýändigini we ýokary hunerli işgärleri bolan zerurluň ýanyny görkezýär. Şeýle ýokary isleg täze tehnologiýalaryň, howpsuzlyk talaplaryň we halkara gatnawlarynyň giňelmegi bilen baglanşyklydyr. Boeing kompaniýasy täze hunermelleriň taýýarlanmagy boýunça halkara derejesinde ýokary okuw mekdepleriniň we tehnika okuw merkezleriniň möhüm rol oýnaýandygyny belleýär. Şeýle-de täze işgärleriň diňe bir tehnika bilim däl, eýsem sany tehnologiýalara uýgunlaşmak we howpsuzlyk standartlaryna laýyklykda taýýarlanmak zerurdy. Bu maglumat global aviasiýa puwdugynyň geljeki ösüş mümkinçiliklerini açyk görkezýär we täze iş mümkinçilikleriniň döreýändigini alamatlandyrýar. Dünýäniň öňde barjy ýurtlaryna hemde iri tehnologiýa kompaniýalarynyň arasynda emeli aň ulgamy ösdürmek boýunça gyzgalaňy beýleşik barha gyzaşýar. Goloýda dünýä jemgyýetçiligine tanışdyrylan Hataýyň DeepSeek kompaniýasynyň emeli aň modeli tehnologiýa dünýäsini uly seslenme döretdi. Munyň izi sürä Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň emeli aň ulgamyny öňde barjy kompaniýalaryndan OpenAI kompaniýasy 03 mini modelini tanışdyrdy. Bu model ChatGPT ulgamynyň peýdalanjylaryna mugut el ýeterdi. Şuň biz OpenAI kompaniýasy bolup, biziň emel aň modellerimizden iň tyňşytlysy bolan 03 mini modelini hödürleýäs diýip kompaniýanyň medpugat beýanatyna belenilýär. ChatGPT ulgamy 2022-nji ýylyň noýabr aýynyň ahyrynda işe başlaly bäri meşgullyk gazandy we bir hepdeniň içinde 2 million ulanjysyna ýetipdi. Ine mehribanmış doktor. Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şurdan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoşta bolun.